إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان احسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا Ey Allah'ın bendeleri Allah Subhanahu ve Teala bizlerden ve sizden eden salih a'mallarymyzy kabul etsin. Allah Teala mübarek günde Seyyidul Eyyam müminleriniň aýt diýip bellän güni daşdan ýakyndan Allah Tealanyň zikrine gulak asaýly diýip gelipsiňiz Allah Teala kadamlaryňyza hasanatlaryny ýazsyn. Her hutwaga, gadamga, awyrdyma bir sogap ýazylyp, bir dereje göterilip we bir hatany, günäni öçüriler diýip aýdypdyr Nebi sallallahu aleýhi we sellem. Şöjre halys niýet bilen gelip-de, şu uly derejäni, padaşyny alan bendelerinden etsin hemmämizni. Ýaňky okan aýamda Allah subhanahu we taala aýtýar, Wa aşiruhunna bil ma'ruf. Muaşeret ediň. Ýaşaýşyň zenanalar bilen bil ma'rufi şer'en ma'ruf bolgan zat bilen. Ýagny gowluk bilen zenana bilen bile zendegi ediň, ýaşaýşyň diýipdir. Şer'en ma'ruf bilen. Seniň şeriki zendegiň ma'sum däl. Sen-de ma'sum däl. Seniň-de aýybyň kän. Seniň-de günäň kän. Seniň-de ahlagyňda, raftaryňda kem ýeriň kän, o-da sen ýaly adam. Onuň a'malynyň hemmesini zire zerrebin tutup, küçükderiňki az entek bir ýalňyşyny uly görüp-de, ulaldyp-da, zendigini ýaşaýşy oňa ajy edip telh etmeklik şeriatyň haram eden zady. Fe in kerihtumuhunne eger kerih görseň, söýmeseň, Ony kowmalymy, wurmalymy, sögmelimi? Ýok. Fe in kerihtumuhunne şeý'en fe asa en tekrehu şeý'en we yec'alallahu fihi haýran kesira. Ve yec'alallahu fihi haýran kesira. Çebesa ýakyn bir hulukyny, gylygyny kerih görseň, Allah Taala köp haýyrlary onda goýar diýipdir. La yefrak mu'minun mu'mineten. Gazap etmesin bir mu'min mu'minaga eger bir hulukyndan bedi gelse, bir gylygyny halamasa, ýene bir gylygy bardyr, ony şoňa ýapasyn diýipdir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hadis, haçnyň hadisinde uzak hadis, şonda aýtýar, hadisin edamasynda fettekullaha fin nisa Allahdan gorkuň heleýleň hakynda diýýär. Fe innekum kad ahaztumuhunna bi emanatillah. Siz aldyňyz şolaryny amanat diýýär Allahyň amanaty. Ýene bir hadysda fe innehunne awanun indekum eliňizde esir diýýär. Ýesir, türkmen ýesir diýýär zenanak. Arap esir diýýär. Awanun indekum eliňizde ýesir şu esir eliňizde diýýär. O-da biriniň balasy, o-da biriniň jiger guşasy. Allanyň hokmy, Allanyň buýrugy şeýle Hudaý Taala sünnetini halkynda goýupdyr ki, gyz oglanmasy çykmaly biriniň elinde bolmaly. Biriniň zenasy bolmaly. Sen öz gyzyňy biri horlasa razy bolarmy? Öz gyzyňy, öz jiger guşaňy. Razy bolmarsyň. Özüňe razy bolmadyň, seň eliňdäki-de biriniň gyzy, biriniň jiger guşasy. Ondan geçende Allanyň amanaty eliňde. Haýrukum haýrukum linisaikum. Siziň gawyňyz kim? Heleýine gawy bolan gawdyr diýipdir. We ana haýrukum linisai. Men-de hemmäňiziň içinden heleýime hemmäňizden gawyňyzdyryn diýipdir. Ba namaz bäş wagt namaza git, haýyr-ihsan et, sadaka ber. Emma zenanaňa teleke bolsaň, teleke adam sen. Sen şerike zendegiň, çagalaň emmesi hytmat edip dur. Mahsusan türkmen zenanalar köp hytmat etýär adamlaryna. Adamlar bilen orak oruşýar, eger orakçy adam bolsa. Teşe gitýär, urýar. Tamamy hadamatyny etýär, goýun malyny hemme iş etýär. Derhal ike bir-de şoň wezipesi. Gaýkaryp otur sen biziň işiňi etjek däl, elem urjak däl diýse sen şer'en hakyň ýok geplemäne. Kanunan hem şeýle. Seniň keniziň däl o, seniň hytmatkaryň däl o. O-da sen ýaly adam, azat, seniň berdäň-de däl o. Emma biz türkmen jamagyň içinde musulman doganlar gynanç bilen şu wagtky täzeki jewan nesilleriň içinde-de ki sowatly, roşan fikir diýe köp heleýiň hakynda içhaf edilýär, köp zulm edilýär. Köp talak köpelipdir, talaga munjar bolýar. Gowy muaşeret edilmänsoň. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, Sa'd ibn Abi Waqqasyň hadysynda radiyallahu anhu, hadysyň edamasynda aýtýar, Inneke en tezere weledeke agniya haýrun min en tezerehum aleten yetekeffefun alen nas. Sen hanawadaňy gün-güzerany gurs, baý edip terk etmäň gowudyr, garyp edipdem halka keffini, elini uzadandan diýipdir. We inneke letu'jeru, seň ejr padaş beriler, hana her er eden sadakaňa, her eden Infakyňa diýipdir. Hatta lukmetelleti tej'alu fi fi imraatik. Hatda o lugmeýke zenana weteriýe agzynda goýýa, seniň puluň bilen, seniň malyň bilen şo-da sadaka ýazylar diýipdir. Zenana diýen o-da sen ýaly adam ehsasaty bar. O-da hoşy gelýän zady bar, onuň-da bedi gelýän zady bar. Hökmän seniň aýnaň bolmaly ki, sen näme diýseň şo bolmaly. Seň söýmediň ebet etmelä bolmaly ýok o-da sen ýaly adam bir syry hususyýaty bar seňki bilen okuşmaýar. Birnäçe hastalar bar seňki bilen okuşmaýar. Birnäçe gylyk bar sen bilen okuşmaýar. Okuşmasa muny urup, ýenjip, sewip bu zulumdyr bu. Allaň azaby bardyr. Mazlum, mazlum diýeni zulum etmäň diýipdir. Zulum zulumatdyr. Zalym mazlum bilen al dugasy bilen Allah Taalanyň ejabatyň ortasynda perde bolmar diýipdir. Heleýe zulum edilse, ärini zulum üçin eý Allah men seni saňa şikaýat etýän, meňe güýjüm ýetmeýär diýse Allah Taalanyň gazabyna galar hem dünýäde hem ahyretde. Bes zenana-da sen ýaly bir ynsan hastalar bar. Bir wagt dämi iştibahi etse-de güzeşt etmeli. Sen nagat iştiba etýäň heleýiň keplemeýä. Güzeşt etýä. Bir wagt Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kana inda ba'd ummahatil mu'minat Ba'd ummahatil mu'minatyň ýanynda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diýýär. Ew kana inda ihda ummahatil mu'minat. Fa arsalat al-ukhra bi qas'atin fiha ta'am. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zenananyň birisiniň ýanynda diýýär. O bir zenanasy bir çanak taam içinde bar bir çanak iberdi diýýär. Onsoň fezarabet fezarabet yeden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fesakatetil kas'a fenkeseret kisreteyn. Onsoň o ýaňky zenany indi bu hadysda aýdanak, ýene bir hadysda bar, o da Sahyda Buharyda gelipdir. Şu elinden Resulullahyň elini kakdy diýýär. O bir zenana bir çanak tabak nahar iberipdir. O Resulullah eline alanda sallallahu aleyhi ve sellem o beýleki zenana iki Resulullah oýunda oturanmyş, kakypdyr Resulullahyň elini kakanda, ýaňky elindäki tabak gaçdy-da iki bölündi diýýär. Gadym tabakly, meselem, tansyk sufaldan, küýzeden, şoňa meňzeş zatdan ýere gaçdy, tarka döwüldi diýýär. Şu Hazreti Aýşamyşdyk. O zenana iki çanak iberipdir, Safiýe binti Huýeý radiyallahu anhuma. O bir hadysda aýtýar ki, men Safiýe binti Huýeý ýanak naharyny süýji, mazaly gowy nahar bişirýän heleý görmedim diýipdir. Ýahudnyň meselem bir muluklaryň birisiniň gyzy o. Hüýeý ibn Ahtab diýeniň. Oha şonda kakdy diýe Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem elini kakýar ha. Kakanda iki döwüldi. Oha fejealen nebi sallallahu aleyhi ve sellem fezammatil Fezammat ihdahuma il uhra biri birine şeýle degirdi-de şeýle goýdy diýýär. Fejeale yecma'u ta'am. Olam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýere dökülen taamy üýşürdi diýýär. E, gurakrak nahar bolmaly. Onsoň näme diýdi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Garat ummukum ejeňiz täzip etdi diýdi. Fakat şuny aýtdy. Haýkyrmady, sögmedi. Ýa başga bir zat etmedi. Garat ummukum ejeňiz täzip etdi. Ejeňiz gary geldi, hele-hele täsibi bolýar. Şo boldy diýdi. Onsoň kulu iýiberiň diýipdi. Ýanynda adam-da bar, näçe adam. Fäkelu iýdiler diýýär. Onsoň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem döwük çanagy elinde saklady. O zenana gitdi, öýündäki çanagy getirdi, döwügi goýdy. O salym çanagy ýaňky o Safiýanyň iberen, Rasulyýany iberen adamynyň eline berdi, alyp gitdi. Hezreti Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem biziň olgumyzdyr hemme zatda. Ve lekum fi Rasulillah uswetun hasene. Limen kana yerjullaha vel ahiretden umydyň bolsa Allahdan gorksaň, sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seniň olguň. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem näme etdi? Özi Resul Allah bolup, halkyň afdaly bolup, mukarrab feriştelerden Allaha ýakyn. Ne da derejesi uly. Eme zena şeýden näme etdi? Hiç. Eksül emel teleke muaddebana, muhteremana özüne laýyk boluşy ýaly. O bir adam eline taýak alsa, çybyk alsa, zenanany urup ýenjip otursa, hukukyny eda etmese, entek bir zatda gahary gelip, o seň eliňde esir bolany şeýdibermelimi? Allanyň gudraty senden, seniň oňa kadyr boluşyňdan Allah saňa ulakan gaty kadyr ki. Allahdan gorkmaly. Heleýleň hakynda bir wagt Hezreti Ömer radıyallahu anhu bir heleý şikaýat etdi diýýär, ýanyna bardy, şüjre şüjre ärim men talak berjek bolýar. Ýaşy bir medenine baran zenana çaçalykda ulalypdyr. Onuň baryp näme sen beýtýäň? Aý, şundan bir teleke zat gördüňmi? Ýok. Ahlagy telekem ýok, din telekem ýok. Bolsa aý söýmeýän. Waý hak diýipdir. Awa kullul buýut buniyat alal mahabba şu gezip şu öýleň hemmesi şu adamlaryň hemmesi öýler şu muhabbetiň üstüne bina edildi myka diýeňmi diýipdir. Bu diýipdir ýaş wagt gelipdir, jawalygyny goýupdyr, nazaratyny saňa goýupdyr, çagalaňa Göwresini gap edip, doguryp, emdirip, idäp, ekläp sahyp indi diýipdir, indi jewalyk nazaraty, gelşigi, röwnagy gidenden soňra indi sen talak berjek bolýaň, Allahdan gork diýipdir. Pes zenanaň haky musulman doganlar biziň üstümizde käňdir. Ve lekun ve lekunne aley ve lekunne aleykum mislullezi aleyhinne. Hadysda bar, Kur'anda şunuň bilen şu ybaratda bar. Ýagny siz hakyňyzy boluşy ýaly zenanlar siziň haky bar. Lekum aleyhinne alla yuti'anna furushakum men tekrahuna. Siziň hakyňyz näme olaň üstünde? Siziň düşekleriňize söýmäniňizi defil etmeli däl. Muň manasy näme idi diýende, ýagny seň öýüňe seniň söýmeýäniňi salmaly däl. Seniň söýmeýäniň bilen oturyşmaly däl. Halwat etmeli däl. Namährem bolsa, teleke bolsa şu wezipesi. Siziň wezipäňiz näme? Siziň wezipäňiz en teksuhum siz şolara geýdirmeli tapdyr tapanyňdan, iýdirmeli iýdireňizden, iýeniňizden. Bir meskene mustagylla heleýiň hakky. Näjile mesken? Her döwrede şo zamandaky adamlaryň salan meskenleriniň bir orta miýanasy häddagal bolmaly. Ýagdaýyňa görä, ýagdaýyň bolmasa ýagdaýyňa görä. Ýagdaýyň bolup-da şoňa dämi peslik etseň günäkär sen, haky galýar seň gerdeniňde. Peslik etseň. Bir wagt zenana-da nuşuz etse, we in khiftum Bir Hudaý Teala Kur'anda aýtýar, "Wellati tahafuna nuşuzahunna fa'iduhunna." Ol zenanlar ki sizge serpiçi etýär, diýeniň etmeýär. Öz başyna gelip dur, çykyp dur, gelip dur, oturyp dur, turup dur, onuň bilen çykýar gidiberýär ba, diýeniň etmeýär. Nuşuz diýär şoňa. Aa, başyna kawukly zenana ýanak, eýesiz zenana ýanak, şeýdip gezip ýörse nuşuz diýär şoňa. Wellati tahafuna nuşuzahunna fa'iduhunna merhele awwal wa'z etdi. Wagyz et diýýär. Wehjuruhunne fil madaji ikilenji merhelede bolmady, wagyz peýda etmedi. Düşegini terk et diýýär, özüni terk etme diýýär. Döwerege-de bildirme. Wehjuruhunne fil madaji düşegini terk et, düşegini aýyr et diýýär. Ondan soň bolmady, wadribuhunne wuruň. Indi şu wuruň diýeni bir ýarym eşidipdir dämi? Muny gul ýenjen ýaly ýenjibermelimikä diýýär. Eline taýak alyp. Wadribuhunnäge Resulullah gaýra mubarrihin. Gaýra mubarrihin näme idigi diýemde Hasan el-Basri tefsir etdi. Eý gaýra muessirin. Ýagny urmalam bolanda hiç eser galmaz ýaly. Eser gal çybyk bilen taýak bilen ursaň lars-lars galsa, ýerini göm-gök etse, şapbat bilen ursaň ýüzüni gögertse, a osaň dämi o däl. Hatda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýüze kellä urmaň diýipdir. Başga ýöne türkmen bilen tozan kakma diýe tarp ýöne bir çala bir zat. Ki sen şol söýmeýänligiň bilsin. Muny gul ýenjen ýaly eşek ýenjen ýaly ýenjip, horlap, o bol oňa barmaýar. Şeriatda fakat bir çala, o da üçlenji märtebe hiç zat peýda etmedi, wagyz-nasihat düşegini aýry etmek, töwella hiç zat bolmasa, şonda-da hakyň bar, eser galmaz ýaly. Ýagny ýeri gyzaryp, ýa ýeri gögerip, ýa lars galyp, çybyk bilen, taýak bilen, el bilen öjre urma hakyň ýok. Bir çala bir çala bir bir de bir ýalam bir çala bir kakma. Ki nihaýat gahary gelip narazylygyny bildirmek üçin. Fein atanakum fela tabghu Diýeniňiz etse, dubara şony vurjak bolup, sögjek bolup, ýoluň ýerinde gezmäň diýipdir. Oňsoňyz oň, oňy bilmejek bolup zulum etmäň göberiň diýipdir. Eger çyndan dograltjak bolsaň diýipdir Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ony diýipdir, döwersiň diýipdir. Innehu innehunne hulikna min zil'i Ademil Aysar ya min zil'i. Ve innema ve ve innema awa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdany şondan ýaradylypdyr diýipdir. Ve a'waju şeyin fi zil'i a'lahu ve a'waju şeyin fi zil'i a'lahu diýipdir. Iňki ýokarsy gapyrgaň egriräk bolar, fe in zehebte tuqimahu, dograltjak bolsaň, keserte, döwersiň, bolmaz diýipdir. O-da Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem zenasyň-da şeýle egriligi barmyş. Resulullah aňypdyr şu azamaty bilen, şu ullugy bilen. Sen-de oň diýip aýdypdyr. We kesruha talakuha. Pes onda zulum etmeklik hemme kişik haram, ähliňe heýwara haram. Gawlyk gaw, emma gawlygyň iňki gawsy zenanaň gawlyk etmek. Bir adam diýipdir, men ýa Resulallah, bir dirhem pulum bar. Allaň ýolunda harç edeýinmi, sadaka bereýinmi? E, jihada harç edeýin, heleýime, heleýiňe harç et diýipdir. Heleýiňe harç et diýipdir. Bu gaz zulum köpelipdir musulman doganlar, talak da köpelipdir. Her jameýke hukuky, är hatynlyknyň hukuklaryna raýat etse, dindar bolsa az, din zaif boluberse, adamlar şeriýatyň goýan hududyndan çykyberse, ýaňky ýanak mutarekeler, talaklar hem köpelýär. Talak köpelmek, fesat köpelmek, fahşa köpelmek. Fahşa köpelse-de, ýok dertler geler diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Tanylmadyk, öň eşitmedik, görmedik dertlerňiz geler diýipdir, meriçilikler, dertler, ýoňlar geler diýipdir. Allanyň azaby-da nazyl bolar diýipdir. Barakallahu li we lekum fil.